Azerbeýjanda gaçakçylyk bilen meşgullanýan türkmenleriň saklananlygy aýdylýar. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunu käbir türkmen raýatlarynyň iş ýa-da başga gazanç çeşmeleriniň gözleginde daşary ýurtlara çykmagy has köp ýykyn edýäni habar berilýär. Has takygy Azerbeýjanyň habarlar çap edýän Hakky Nokat Az neşriniň 16 fevralda Azerbeýjanyň döwlet resmiýetlerine we edaralaryna salgylanyp ýaýradan maglumatyny soňky wagtlarda öz ýurtlaryna gelýän türkmenistanlaryň sanynyň gün saýyn köpelýänligi, olaryň käbirleriniň gaçakçylyk bilen meşgullanýanlygy öňe sürilýär. Habarda aýdylmagyna görä Bakuň deňiz mendili goňşy Türkmenistanyň Azerbeýjana gelýänleriň sanynyň gün-günden artýanlygyny mälim edipdir. Şeýle-de goloýda Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gullugy gaçak görnüşde Azerbeýjany gyzyl geçirmekçi bolan türkmen raýatlaryny saklapdyr. Ýagny bagtyarlyk ýolagçy paromy bilen Bakuga gelen türkmen raýatlary Muhammed Şaryf, Bibi Malin Moşiýewa we Ogul Cennet Pählwanowa daglar 993 gramlyk altyny deklarasiýasy ýagny beýannamada hasaba aldyrmazdan Azerbeýjanyň çägine bir kanun görnüşde geçirmekçi bolan şirket saklanırlar diýip ada awzalyan neşir Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gullugyny salgylanyp habar berýär. Türkmenler öz ýanlary bilen getiren altynlaryny bu ýerde satyp, oňa derek Azerbeýjanyň Türkmenistana haridaky diýerler. Azerbeýjanyň döwlet migrasiýa gullugynyň binýadynaky döwlet geňeşiniň başlygy Azer Allahveranow görüňe gidýän täze tendensiýany tasdiklap, odolklary garanyny Türkmenistanyň Azerbeýjana gelýän mihmanlaryň sanynyň artýanlygyny mälim etdi. Sanlyca ýyl mundan ozal Azerbeýjana gelýän türkmenleriň sany minimal derejede galany bolsa soňky ýyllaryň dowamynda bu san bir näçe esde köpeldi. Munyň esasy sebäbi Türkmenistanyň ykdysady krizisdir. Türkmen raýatlary bu ýerde gyzyllaryny satyp, onuň deregine harit ýa-da daşary ýurt valyutalaryny satyn alýarlar. Gurrunksuz bu proses ýurdumyza gelýän salykatly adamlar bilen bir hatarda dürli awanturistlerin, gaçakçylaryň, bekanun söwdegärleriň we özüni ýeňil alyp barýan zenanlaryň sanyny artdyrar diýip Allahveranowyň sözleri neşriň maglumatyny fitrlenýär. Azatlyk radiosu ýokurda agzalyan habarlar barada ýagny soňky döwürde Azerbeýjana sapar edýän türkmen raýatlarynyň sanynyň artýanlygy baradaky gurrunlar dogrusyny goşmaça maglumat almak üçin Azerbeýjanyň döwlet migrasiýa gullugy bilen habarlaşanyny, ilki başda bu maglumatyň takyk däldigini aýdan gullugyň jogapkär resmisi soňra bu gurrunlar boýunça hiç ýyly kommentari berip bilmejekdigini aýdyp, giňişleýin maglumat üçin öz edaralary bilen elektron hat arkaly habarlaşmagy haýyş etdi. Beýleki bir tarapdan ýurdun syýahatçylyk pudugyny ösdürip, mundan gelýän girdijilerin üstü bilen ykdysadyýetini ösdürmegi gözeňine tutýanlygy aýdylýan Azerbeýjanyň soňky döwürlerde wiza ulgamlaryny sadalaşdyrýanlygy barada habarlar peýda bolýar. Azerbeýjan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky Jemgyýetçilik gullugy we sosial innovasiýalar döwlet agentliginiň türkmen okuwçylarynyň dikkatyny ýetirmek maksady bilen Azatlyk radiosyna iýeren hatyny agentligiň durmuşa geçirýän asan wiza ulgamy barada maglumat berilip, bu sistemanyň Azerbeýjana syýahat etmek isleýän adamlaryň elektron wiza ýutmagyna mümkinçilik döredýänligi we şeýle mümkinçiliklerden Türkmenistanyň raýatlarynyň hem peýdalanyp bilýänligi habar berilýär. Sözümüziň başyndaky daşary ýurtlara çykmagy ýykyn edýän türkmenistanlylar baradaky gurrunga dolanyp gelsek, Türkmenistany dowam edýän we raýatlaryň ugur tapjylyk ukyplaryny kämilleşdirýän ykdysady gowuşgunsuzlyk, valyuta çäklendirmeleri we şuňa meňdeş dürli kynçylyklaryň adamlary seýrek duş gelýän çykylgylary gözlemäge iterýänligi öňe sürilýär. Şeýle sosial we ykdysady klimatyň fonuny soňky 1-2 ýylyň dowamynda türkmenleriň arasynda ýoň bolan dollar turizmi halkyň tapýan çykylgylaryna mysal bolup durýar. Mundan ozal Azatlyk radiosyna bank kartlaryna Türkmenistanyň manat geçirip, Türkiýe ýa-da beýleki daşary ýurtlara baryp bankomatlardan daşary ýurt valyutalaryny çekýän türkmenistanlaryň 100% bolýan kynçylyklary barada dürli maglumatlar çap edilipdi.